Nagadar hüjreler bar şu wagt jahan islamda we biziň türkmen sähramyzda ella maşallah az däl, agym bolugly. Agym, ýagny içinden şirmert jamaat çykmasy kyn. Içinden rehber çykmasy kyn. Içinden din diýany ýürdüpden çykarmasy kyn. Näme diýip kyn? Şoň kişi üç zat tapmaklyk kyn. Men ata. Şolar iki hüjrelerde bolmany başlyk bolup şu zady ýördüp durlar, berim awal başdan. Ikilenjen tagwa. Tagwasy näme? Sünnete mutabyk bolmaklyk. Inna a'taýnakel kewserde gelýär, Allah Taala näme diýýär? Inne şaniýeke huwel ebter diýipdir. Eý Resul Huda, bişek seň duşmanyň gurugy ýok, gurugy kesik diýipdir. Pygamberiň indi özi ýok duşmançylyk eder ýalak. Emma pygamberiň sünneti bar, sünnetine duşman bolup berli bar ýöne. Oň ýöne bedgat ýörtýärler. Oň ýöne halap şerigat ýörtýärler. Yzy näme bolýar? Inne şaniýeke huwel ebter bolýar onsoň. Çünki sen sünnete mutabyk dä, sünneti ýörtmeýärsiň, sünnete sen mana kömekçi bolmaýarsyň. Allah tebarek taala näme etýär? Yzyňy guruň kesik etýär. Şuna bir maňa deň urdy-da, şeýle şeýle. Ahun agşyň elleti näme diýýär? Näme diýip biziň hüjrelerimiz şu form bolýar? Nagydyr ha baglanypdyr, ha. Şu sada muşkil bar. Pes onda musulman dogan bolsa, eger biz Allahyň ýolunda aňsatlyk bilen, giňişlik bilen, gawulyk bilen gezesiň gelýän bolsa, soňuň-da abat bolanyny gawy görýän bolsaň, yzyňdan-da oglangyşaň gaw suratynda ösüp-de, seň yzyňy diýanat taýdan dolduryp, hüji ýördüp, hulasa gaw molla bolup, gaw kary bolup, gaw metjit ýördüp, gaw kitap ýazyp bilen etjek bolsaň, şu üç zady jaýyna getirmeli. Dos oglanlaryň biri täryf etdi. Bazar mahyfruşana bardym men diýdi. Oham diýe, kebabyň ýesi gelýär diýe. Şu günäler adamdan towfyk alýar-da. Günä adamdan towfygyny alýar. Hatda günä adamdan Hudaý Tagalaň şu berjek diýip duran ryzkyny mehrum et, mehrum etýär diýip. Peygamberimiz näme diýýär? Inne-zenbe bişek günä ýahrumur rizk. Adamzada diýýär, günäden ne ryzkdan mehrum etýär. Şu günä adamy Hudaý Tagalaň berjek diýip goýan ryzkyndan mehrum etýär. Innel mer'e le ýahrumu minel rizki bizden bi yusibuhu diýipdir. Inna odan ýadyma şu hadis. Adamzat Hudaý Tagalaň şu berjek diýip goýan ryzkyndan günäsiz derekli mehrum bolýar diýip. Indi haýsy bir günä bolsun fark etmeýär. Bazar mahy furuşanda men diýýär, bardym diýýär, hom aňyrdan kebabyň ysy gelýär diýip. Hom şeýle bir serek çekdim diýýär, görsem diýýär, aňyrda kebap edip durlar, midiň üstünde-de amada görüp durlar, iýmeden çim arak dogyp durlar diýip. O falany falany gel gel. Ýok, ýok diýdim diýýär. Ýok, gel sen gel. Hom hulasy bir zat içimden gitme diýdi diýýär-de. Içiňden sen wyždanyň Gapdalyndaky ýagşy perişdäň bar-da seň. Ha. Lemmetul melek bolýar ynsana, ynsana şu. Ýanynda bir perişde bar, saňa gowy zady ilham etýär diýipdir pygamberimiz. Lemmetul şeýtan bar, gapdalynda şeýtan bar, o da teleki zady weswese etýär diýipdir-de. Gitme diýip diýer içimden bir zat. Ýene gulak asman gitdim diýýär. Bu da täjjüd tuzar adam, gözi ýaşly adam, el dogaly adam. Men bardym diýe içerik. Oňam diýe, arak datda guýguljak kebap getirdiler diýe. Men fagaşdan birçe logma iýdim diýýär, birçe logma. Bes soran turup gaýtdym diýe. Menden täçit de gitdi, göz ýaş da gitdi, doga da gitdi, hemme zat gitdi diýe. Täçit nesip edenak diýe. Fe amma men a'ta we taqa tagwa bolmasa, sen her näçe gawy bol aga, gawy iş et sen. Tagwaň bolmasa, günäden gaçmaklygyň bolmasa, Günäkärçilik jelesä baryp-da, şolar bilen hemgam bolmaklyk bolsa, Allah Taala näme etýär? Adamyň towfygyny alýar. Günä eden hemin türi özi barýar, bilýäňmi? Ýöne hemin jüri barýar, goşuşýar den zahyry. Allah teberek we taala şolara innekum ize misluhum siz eýni şol ýalak diýipdir. Ekerdin gurdurýarlar, jaz gurdurýarlar, dutar gurdurýarlar, gitar gurdurýarlar. Magtymgula jelesi tutýarlar. Sizzäbedere gitýärler, at çapga barýarlar. Hiç haýsynyň edip duran günäsini edenak, fakat şolara bir goşulsaň, innekum izen mislum, siz alsa eýni şol ýalak diýipdir. Otam şo taýda musulman doganlar bolsa, biz yslam diýip ýas, Kuran diýip ýas, siz keşde otyrsyň da, biz diýanatymyzdan çirim az zady elden beremzak. Şohy zatda biz sünnet diýip, Hanefi mezhep diýip, Kuran diýip, şerigat diýip Az zat elden beremzok. Biz abraýymyzy, zahyry abraýymyzy ýere wurduk. Bu näme bolsa şo bolsun diýdik. Iliň arasynda wejahatymyz, sylag-hormatymyz da ýere wurduk şony. Ha. Dünýäni biz ýere wurduk ýani diýin diýip. Ýok hem şol bolup bilen bedgatlara sen hawa diýseň, dünýä sen aýaşaňa düşýärler. Indi de Allah bize ihsan etdir şuny. Indi-de biz şoň uzak gitjek bolsak, şi ýaňky üç zat bolmaly. Ýogsam Allah senden towfygyny alýar. Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi lawla duaukum. Aýt eý Muhammed Mustafa, ma ya'ba'u bikum Rabbi meniň Rabbym Allah siziň perwaňyzy etmeýär. Allah seň gaýgyňda däl. Lawla duaukum eger siziň ibadatyňyz, duaňyz bolmasa diýe. Etaatyňyz bolmasa diýe. Wagty biziň etaatymyz bolmasa, biz gyşarsak, Onuň munuň göwnüni görjek bolup biz gyşarsak, sen gyşarsaň Allah Taala näme diýýär? Felemma zagu ol wagtyky gyşardylar. Azagallahu kulubahum. Allah olaryň ýüreklerini gyşartdy diýýär. Indi Allahyň ýüregini gyşardan soň sen näme dogrujak ony? Otam şo taýdan dogry durmaly. Dogry durmaklyk gerek.